Lebaf velayetinde koronavirus alamatlı ketelçilik bilen ketelleyenler ve ölüyenler görnetin köpeliyar. Indi bu ketelçilige 20 yaşlarına kraitların arasında hem yığ yığdın duş gelse oliyar. Neyatağların ehlisine pnevmaniya diagnozı goyuliyar. Velayetin köpurlu ve yokonç keteller hastahanalarına dine kartaşan raitler ya da gowreli ayallar kaul ediliyar. Türkmen hekimiyyatları pandemiyy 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 etme yarı. Velayette virus çalt depkin bilen yayra yarı. Levavın köpurlu ve yokunç keteller hatta hanaları neyatalardan dolu olup bu yerde yoğulayan adamlar görnetin köpeli yare. Bu varada ketel hanaların tağlık işarlarının Nähtaglaryň hosarlarının inçimeti anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň habarçylygyna gurrun berdi. mening test edilende pozitiv netije görkeden bir tanışym demi gysyp agdynyň daşy göwgörüp ýogoldy. Onuň immunitetini galdyrjak bolup garmon urdular, garmon onuň şekerini galdyrdy. Munyň netijesinde ol koma düşdi diýip, koronawirus alamatly keselçilikden ýogulan bir nähtaň howsary anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Sağlık işi ýerleriniň we lewaplaryň inçemesi agdalyan hassahanalara dine gartaşan raýatlaryň we göwreli aýallaryň kabul edilýändigini aýdýar. Test edilende pozitiv netije görkeden ýaş näýatlary hassahanalara kabul etmeýärler. Saglyk iş ýerleri olary öýden çykman maşgala lukmanyň gözegçiliginde bejerge almagy maslahat berýärler diýip efirde adynyň üýtgödülip berdi diýilip tutulmagyny soran saglyk işäri aýtdy. onun sözlerine görä häzirki wagtda dine täsirli Ve ulu vedipelerde işleyen tanışları olan adamlara hastahanalara yerleşip sağlık becergisini almak başar diyarı. Hastahana kavul edilmeyen nesalar hususanda 20 yaşlarına kıra aitlar öykönünü surata düşürüp onun ne derecede ecir çekendigini bilmeye sinin şiarları. Yönü raitlar öykönünü velayetin dini köpurlu hastahanasında surata düşürdük biliyendikler sebeple olorun bu sinin şıkları öz vaktında başa barmayar. Bu hastahan sanada öykönünü surata düşürtmek üçün novata duran nesalların sanı qatı ulu deyip sağlık işyarı berdi aytdi. Bu arılıkta havarçimi Türkmen Ava Çeherinaka 6-cı sağlık öyünde koronavirus alamatları ölen ketelab test tavşırma bara nesalların talaplarının qaul edilmeyendigini aydiyar. Maşalı lukmanları test tavşırıp virusun bardağını bildirip oturma. Öyünü bar sen yaş ketelab ondan açılıp gidersin diyerler ve yaşların ağlavasını test et etmeýärler diýip efirde adynyň üýtgedilip gunçu diýilip tutulmagyny soran lewapli ýaşlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda habarçymy Türkmenistan AB kompaniýasynyň içerki uçur gatnawlarynyň 50 göterim çäklendirilendigini habar berýär. Bu maglumaty ýurdun içindäki beýleki bir habarçymy hem tassyklaýar. Olaryň sözlerine görä Türkmen AB, Türkmen maşy, Daşowut Türkmen maşy, Mary Türkmen maşy we Türkmen AB Daşowut uçur reisleri birinci agustan avgustdan başlap nəbelli senə çenli yatırıldı. Şol bir vaqtda bu varada yerli avia kampaniyanın web saytında hiçili bildiriş gözü ilmeyər. Azatlığın yokorda beyan edilen yağdaylar varada Livaf ve Laitinin yokonç keterler ve köp uğurlu hastahanalarından 6. sağlık öyününden şeylede Türkmenistan AV kampanyasından koşmaça mağlumat almak oyunca eden iyilik derli sinanşıkları hədirlikçe netice bermedi. Türkmenistan koronavirusun geçen ýylyň martynda global pandemiýa diýilip öglan edilmeginden bäri ýurdum çäginde bu ölüm howply ýokunjyň ýekeje ýagdaýynyň hem resmi ýüze çykarylmandygyny öňe sürüp gelýär. Ýöne häkimetler keteliň ýaýramagyna garşy ähtiýatlyk çäreleri şolsandy, hereket çäklendirmelerini, maska geymek we köpçülükde 2 metr aralygy saklamak düzgünlerini iýunyň başyndan bäri gaýtadan güýçlendirýärler. Bu güýçlendirilen çäreler adat löh habarcylarynyň aýtmagyna görä bu şpastynda birnäçe köşüşän koronavirus alamatly ketelçiligini şu ýylgyň maýynda gaýtadan möwjät, oňy ýol uýanlarynyň da üliýänleriniň görnütin köpelýän mahalla gelýär.